Salam edi dostlar, gowy adalaryňyz oňaçylykmy? Han Ogul Media kanalyna hoş geldiňiz. Bilýän bolsaňyz öňkü videolarymyzda din barada, türkmenleriň taryhda nähil musulman bolandygy barada, ýa-da türkmenleriň islam dininiň haýsy dine ananýandygy barada videolar taýýarladyk. Indi bolsa sizden gelen talaplar boýunça we öňkü sorag-jogap videomyzyň köp görlendigini gözüňde tutup, ýene sorag-jogap videosyny taýýarladyk. Video başlamazdan öň akly etmeýänler söýgün sözler bilen jogap bermäne synaşmasyn. Bu soraglar dini bilme adamlarına soralan soraglar bolup dinde ağzını kapalamak hem günah hasaplanýar. Taýýar bolsaňyz soraglara başlaýan. Soraglar bilýän, jogabyny bilýänler sorag 1, jogap 1, sorag 9, jogap 9 diýip kesirlerde ýazyp biler. Taýýar bolsaňyz başlaýar. Sorag 1. Diýelim, taşywurda gezelenje gitdiňiz we sizin dininizden bir habar kişilerin ýanyna bardyňyz. Olara görä öz din dogry, size göre sizin dininiz dogry. Sizin dininizden gyzyklanýan kişilere öz dininizin aýratynlyklaryny nähili sanap bilersiňiz. Sorag 2. Amanatyny tapşyrandan soň tutuş ömrü boýunça musulmançylykdan bir habar kişi bilen musulman maşgalada ýa-da bir musulman döwletinde dogulan kişi deň derejede soragy çekilýärmi? Eger musulman däldir dozaga gitýän bolsa, ol adamlaryň günäsi näme? Sorag 3. Musulmançylyk erkinlik dini bolýan bolsa, onu näme üçin ýaş çağlara entek kararlaryny alyp biljek wagtda gelmänkä olaryň ruhsaty bolmadan sünnet edilýär. Belki ol çağa ulalandan soň sünnet bolmak islemez. Musulmançylykda sünnet bolmak farzmy? Sünnet Muhammed peýgamberimiziň etýän zatlaryny diýilmeýärmi? Elbetde bu zatlary etmäň diýmeýär. Ýöne näme üçin saýlama erkinligi çağalara berilmeýär? Sorag 4. Näme üçin dinde ähli zat ölüm we ceza bilen baglanyşykly? Ya dinler adamdaky ölüm gorkusundan peýdalanýarmy? Sorag 5. Näme üçin dinde aýal bilen erkege deň hak hukuk berilmändir? Näme üçin bir erkege 2-3 aýal ruhsat berilip, bir aýal bir bilen bolmaly? Derdimiz bir aýaly 2 erkek bolsun derdi däl. Bir erkek bir aýal bilen olsun. Ýa-da gerek ýerinde erkekleriň aýaly el galdyrma ruhsaty bar. Emma aýallar ses çykarmaly däl. Hatda näme üçin erkekler gysga balak futbolka gezip bilýän wagtda aýallar saçynyň uýuny şeň örtmeli? Sorag 6. Dinde näme üçin buğday, arpa ýa-da üzüm haram däl? Emma olardan öndürilýän alkogol önümleri haram hasaplanýar. Sorag 7. Yaradyjy näme üçin bir guluna rahat, bolelin durmuş berip, beýlekisine jepaly, agyr, kyn durmuş berýär? Eger durmuş bir kyna bolýan bolsa, onu näme üçin iki gulu hem deň derejede kynardan geçmeýär? Sorag 8. Palça we doga ananýaňyzmy? Doga we pal çynmy? Çyn bolsa onu näme üçin bar işler şolar bilen çözülmeýär? Sorag 9. Allah Taala wagty yaradan bolsa, ählim jahan yaratmana haçan karar berýär we öz yaradan wagtyny özü garaşlymy? Garaşly däl bolsa, onu näme üçin iň başda iň dogry dini indirip hiç hil ütgemez ýaly etmedi? Eger beýle bolan bolsa-da taryhdaky din söýüşleriň öňüne alyp bolmazmydy? Hristiýan, ýewrey, musulman diýip bölüşip hem bolmazdy. Sorag 10. Yaradyjynyň ähli zady güýji ýetgen bolsa, onda näme üçin perişteler ulanýar? Sorag 11. Bir adam ogurlyk ýa-da haram ýol bilen gazanan pul bilen sadaka berse, onuň sadakasy kabul bolarmy? Sorag 12. Bir adam näme üçin bir işin oňuna bolsa sadaka berjek diýär? Bu bir yaradyjy bilen söýdalaşmak bolmaýarmy? Mesela işe girsem ýa-da çağan bolsa berjek, ýani çağan bolsa sadaka berjek, bolmasa berjek däl. Ýani para bermek ýalyk bolmaýarmy? Ýok, sadaka bolýan bolsa, onu näme üçin şertsiz iş oňuna bolmadan berilmeýär ol sadaka? Sorag 13. Ateist ýa-da deistlere garaýşyňyz nähili? Sorag 14. Başga bir dinden birisini ýa-da hiç dine inanjy bolmaýan birisini söýdiňiz. Onuň bilen durmuş gorardyňyzmy? Sorag 15. Soňky sorag.
bir adam haýsy dinde bolsa bolsun, haýsy ynançda bolsa bolsun, ýa-da ynançsyz bolsun, oňa hormat goýup, oňa görä dogry hasaplayan zatlaryna sarpa bilen, sözüni bölmän, ýok menki dogry diýmän, sözüni bölmän dinläp bilýärsiňiz. Egerde bir adamy beýle dinläp bilýän bolsaňyz, maňa görä onda siz dogry adam. Dostlar, soralar şulardan ibaret, jogaplaryny bilýän kişiler sorag däş, jogap däş şeklinde ýazyp bilerler. Ýa-ni düşünýärli. Soragy düşünmeýänler agyny sapalamana ýanaşmasyn, çünki bu bilmeýän kişilerin dini bilme adamlaryna soran soraglaryndan saýlap aldym. Düşünýärli dinde agy sapalamakdan günah hesaplanýar. Video barada, kanalymyz barada pikirlerinizi tesviri ýazyp bilersiňiz. Hoş, sag bolun. Barmy? Egerde şeýle tutman style futbolkalarını almak isteýän bolsaňyz, kanaly we sahypasyna ýazyp bilersiňiz.